Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Hemmejaňyza salam. Men Alçyn. Habersız kalma gepleşigimizin 298-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, nesip bolsa yine bir bölümden soň 300-nji bölüm çykýar we 300-nji bölümi Orazy aýynyň başyna düşýär. Hemmejaňyzyň yetip gelýän 11 aýyň sultany mukaddes Ramazan aýy bilen tüýsürümizden gutlaýas. Media tema topory ak hepter topory bolup gutlaýas. Dostlar, mene ýadaman her hepde size täzelikleri ýetirip durýan. Sizem ýadaman meni gollaň. Like jaňyzyňyzy gysganmaň, tesirçikleriniňizem hökman ýazyň. Men bolsa onda näme täzeliklere başladym. Kliplere başlaýas. Celil Nurberdiýew bilen Kim şol gyz. Wah Celil, men şol gyz. Değişen dostlar, Celil berekella öz seline biwepalyk eden ok. Bu bana başka bana, menden o başkalara. Seni yüreğime belledim, ayda yazmaşkana. Bu bana başka bana, menden o başkalara. Endiki klip Ferhat Ataýew'dan Yaraya. Klibi 14 fevralyň şanyna çykarypdyr. Bana yarayan hemmedin, iyi görüyen seni yüzümden. Yarayan, yarayan, bununla yarayan, dinlemediyse değilsin, şonda da seni. Hip-hop dünyasından täzelik var. Avduday we Eýrany türkmen Reza Payk aýt. Klip edil rap klipleriniň tagamyny beripdirler we goşulan animasiýalar bet. Gördüm dolmadı yanık hiç imanın ellen verme erkek oğullar görmeli Alacağım elim bağışla Çoğudan gözlerim yaşlı Güç ver bir de iyiceğim meli Şeytanın kaçarlı yettirmeli Kuwat Dönmezow Düýşüme gir aýdymyň piano görnüşini hödürläpdir. Dostlar, Kuwady ýüz-ýüze gepleşigimize mehman edeliňmi? Ağayır, men seni süýýäne, sen urunda otlu köynek giýýäne, gecelerle yatamo, näme menden habar tutamo. Yeni bir täzelik hip-hop dünyasından täze ýüz we Karvilla. Jedel. Dostlar, ünserdinizmi? Son Kuwat rap gowy össi we kliplerim kän hödürleýärler. Ýadadım soýgy oýnap, bolar bargady ýana eke goýma. Bilmen ýerine başga birim goýma. Sen ýeňdiň men ýeňilim alýan boýma. Dostlar, kimin ýadyna düşýär? DJ Bega bilen Laçyn Mammedowaň Bary gerek diýen aýdym bardy. Ve şol aýdyma Murat Mollo cover hödürläpdir. Murat DJ Bega meňzedip aýdyp bilipdir. Ýöne Laçyn Mammedowa bolmak gaty kyn. Bana dine bary bary gerek, senin sevgin bary bary gerek. Eger senin sevginde bolmasa, bana bu dünýä ne gerek, ne gerek. Bana dine bary bary gerek. Ada Seş hal Barış Mançowyň aýdymynda cover işläpdir. Bellep geçtim, Azat berekella özünün üç köşük stili var. Geçer, nasıl gelin ayağına takar hal hal. Bir bakışı canlar yakar, gelişine cihan der. Nasıl gelin ayağına takar hal hal. Ogul Vivi Riyemowa alıp git aýdyma piano versiýasyny hödürläpdir. Alıp git ýadymy, hyalymyň barany, alaýyň aýtylan ýanyň sönleri. Alayda öňüňi hiç tadı goýman, başlan ýerin. Züleyha Kakaýewanyň konsertden klibi Bolaryn men. Jany ses täzeliklerinde köpden bäri Serdar Çarifi soraýanlar bardy we Rüstem Halli ýene-de mahym bagşy.
biz aykınıp sünneti oğlanın milleti inni vannan o çiğit dinalarından geçir balkan anayım dilimdendirir deşir. Yine bir canı ses Hemra Recep'ten Baharım. Geceler düşümde, bugün değil kuşumda, bu derdime derman, bolğun bakarım, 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 gilgin bakarım, bu derdime derman, bolğun bakarım. Dostlar, tesirlerinizi görýän, okuyan Hawa Jeytinur bir aydan köp täzelik hödürlänir. Dogry. Ýöne Jeytinur otpuska çykdy. Men çykama, o çykýar ýagny. Neşip bolsa ýakynda izi-izine täze gepleşikler bilen hökman geler. Empo şahajagyna Jahan Bagşynyň jany sesde kawraýdym bilen başlaýas, ynannym. Ananım meni bağlama, ananım meni bağlama, himmeti yalan eken, bu dertleri çekebilmen, şekerden ağır eken. Yine ören poş täzeligi Aýda Özüň we Güläle Golmuradowa hoş geldin dünyäme. Bugün bağlı menenin fatali, Yazdım senin için sevip gitarı bugün bağlı bedenini kali. Bonalayım birbirine pali Yine ören poş täzeligi Mekan MB Bal. Mekanyň şu aýdymy şuwa TikTokda gowy ýöreýär. Balkan kayıları bal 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 İkomudu mu kayıları bal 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 Balkan kayıları bal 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 Inni gelýär iň gowy şahajyklarymyzyň biri köneleri ýatlaşajagyna Döwran Saparow Ağlama Läle. Hoşlaşmağa sen yanına baramda Gözlerimde düğme yaşlar görünni Boynumdan uzuklap ağlap durumda Yüreğim kıyılyar ağlama lelem Boynumdan uzuklap ağlap durumda Yüreğim kıyılyar ağlama lelem Yine bir köneleri ýatlaly Azat Dönmezow Söýmeýän bolsa. Söyleyen bolsam başta neme söylerin didin Yüreğimi ağladı koydum Ayrılığın geleceğini duydum Söyleyen bolsam başta neme söylerin didin Yüreğimi ağladı koydum Ayrılığın geleceğini Inni gelýär tesirleri okuma şahajagyna. İlkinji tesir ýazyp baýrak gazynan dostumyz Alim Yolbarsow. Salam meditama. Bizden hem size salam. Bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Begenç Öraýew. Minnetdar meditama. Köp sag bolun işiňizde uly üstünlük. Yine bir tesirimiz Aşirov Sohbet. Pelwan Halmuradow ýöne bir halipa däl. Hak halipa halkyň sarpasyna münasib adam. Dogry aýtýaňyz. Indiki tesirimiz Erkin Kakajanow. Salam meditama. Altyn gowjam ýagdaýlaň. Ejeme seni görkezdim, aljak gelinim sen ýaly mähirlice bolsun diýdi. Janyň sag bolsun. Yine bir tesirimiz Oguljan. Salam Altyn meditama işiňizde üstünlük. Wagagratda okap ýören takama studentlara salam ýolasaňyz şart bolardyk. Bizden meditama toparyň adyndan, akepde toparyň adyndan size ullakan salam. Hemme türkmen taliplerimize salam. Inni gelýän soňky tesirimize Meredow. Videonyň soňuna ýaman güllümäy. Mydama özüň Altyn listden ýa tutup okuma. Diline gelişi ýaly real alpbar seretýän ýasama bolup görünmesin. Bulam kiçirek maslahat sizi gollaýan üçin işiňizde üstünlük diňe öňe meditama we däl fanada etýärmi. Sesiňiz üçin köp minnetdar men hemişe real alpbar ýan tagym.
Käwatça okuyan. Dostlar ýatlatýan, nesip bolsa ýakynna Jeytunurdan täze proyektler gelir ve men Gogo'da täzeligini taýinlaýar. Hawa bu bölümde iň köp haýsy täzelik haradyňyz hökba tesirlerde belläň. Inniki bölümde görüşýänçäk özüňizi gowja sirediň. Hoş, sag bolun. Bye bye. Başına düşe. Bölüm yanlıştım. Bölüm. Sorunun adından dem almasam bolur. No, gurnuma bak peläge dip batir diýäňmi? Men şolgaýs. Gülki. Yankı neceysin diýen söz ýadyma düşdi. Reza Pike. Oppa Gangnam Style. Men ýa-ýa düşýär şu. Demak gaýdaýmasam. Tanrym mehmany gelýär. Jygyr ses bolýar. Men kiyal. Üstem 3 tane aýdym çaýdy, karma karışyk. Sesem gidip batirýär maşa. Ola ýapla we türgülige ýalany. Jeytunur şu wagt 30. Böyle mi iş yapıyorsunuz? Namus etdim şu an. Adamlar kıştı o. Ben namus ettim diyor. Bize 30'ga çıkmadan bilmändir. Bize çıkamız yok yani. Başlık çıkya görýän. Men nira gitsem meditaman ekitmeli ýanym bile. Bollu. İzem mara kennenem şu ta yapıştırıp koýberlerdi. Bol tersen aýdyp. Sabak koýberin o. Ola ýapla we türgülige. Yüremese bolmada mekan gaýdym. Balha? Reklamda da geldi. Balkanyň gyzlary bal diýip çykarypdyrar. Menem balkana gidemde diňledim. Balkanyň gyzlary bal diýip durar. Bilýärmi aşra şulaýdym. Söýmeýän bolsaň, başda näme söýýärin diýdiň. Men ýaşamaýdym. Men beýdiksem gardyr öýtmäň o. Ey vay muni. Volgograddan. Böyle sağ olun değişen. Boldu?